Bärik gel. Salowmalikim Akja gelneje. Gurgunmyň oglum, saglykmy? Hawa, gowy, gowy. Oglum, men şu kämillige girip çykýançam şuňa seredip beräý-dä. Hä, bolýa, menem şo ýerde işleýän, getiriň kömek et. Aýryl. Men özüm ony alyp gitjek bolsam meň näme, garrydymmy? Meň näme güýjüm ýetenakmy? Gerek bolsa seni mündürip aýlaryn, entäk meň gujur-gaýratym bardyr oglum, beý diýme sen. Bagyşla Akja gelneje. Aýtjagyňy aýdyp, diýjegiňi diýip indi maňa gepiňi owadanlama oglum. Sen şular ýalyçak çaga wagtyň ejeň bazara gidende, dükanlara gidende saňa-da biri seredendir-ä. Ýa seretmedimi hany aýda maňa? Seretdi. Siz seretdiňiz. Hä, şeýdi. Sen şoň üçin şu çagany bytnytman seret, goý arassaja howada hezil edip ýatsyn. Men häzir aýlanyp gelýän oglum, bolýamy? Bolýar. Häzir. Ol şu wagt gowy ýatandyr oglum, gitsin. Nähili boldy? Ýene gijä galýan-da. Ýene-de başlygyň minnet sözlerini eşitmeli. Ýatyrmaý. Äý, şuny ýatsa-da hüwdüläýin. Bellisi ýok, aglarmy? Allan, Allan edeýin, Arabaňy araýyn, Kämile giden eneňi Nirden gözläp tapaýyn? Huwa-hu. Ýuwaş. Ýuwaş bol how. Waleýkimessalam. Oýaraýma. Tüweleme hezil edip ýatyrmy? Hawa. Oglanjykmy gyzjagaz bi? Bil. Aý, hany ejesi nirde? Ejesi? Ejesi. Bilemok ejesiniň nirdedigini. Ýok, ony bileňok how sen. Bilemok. Beh, hawa-da inim, ýaşlykda ýalňyşmaýan bolam diýsene. Ýöne men saňa Ahmetjan bir zat aýdaýyn, onam gowy görem saňa aýtýan saňa. Çagany ejesiz saklamak gaty kyndyr, gaty agyrdyr. Başlyk. Ýuwaş inim, men gürlämde sesimi kesme. Ilk-ä öýlenme inim. Öýlendiňmi, şu aýalyň alyp beren gelinleri aždarha-da bolsa oňuşyp ýaşajak bol. Inim, erkek adam ownamaz. Sen ownuk bolma. Geçirimli bol. Düşdüň? Başlyk. Giňräk bol, diňle meni. Oho, inim. Aýalyň häsiýeti ýaranokmy? Etýän hereketi ýaranokmy? Görmedik bol. Ýa diýýän sözlerini halaňokmy? Eşitmedik bol. Dünýe giň, soň dünýäň bir giň mahaly, keýpiňiz çag mahaly degşip, gürleşip oňa düşündir. Eşitdiňmi? Durmuşyň bu mekdebini hemmeler geçendir. Düşdüň? Sen meňki aýdanlarymdan netije çykar. Gerek bolsa kömek ederis, gerek ýerinde gollarys. Düşnüklimi? Başyňy galdyr. Seňem bäherden gaýdan ýeriň bar-da, inim. Meň ýanyma gelip düşündiräýmeli-ä, başlyk şeýle-şeýle diýip, ýaş çagam bar diýip. Men saňa bolsa käýäp ýörün, näme işden gijä galýaň, näme işe höwesiň ýok diýip. Düşündiren bolsaň men saňa rugsat bererdim, kömek ederdim. Hä, bäherden gaýtýan ýeriň kän-de ýaşly etýäňiz-dä, inim. Sen nät diýsene. Balajygy al-da, şu seýilgähde aýlan. Bolmy, şemaljara. Soň bir boşaşan mahalyň meň ýanyma gelersiň, ikimiz gürleşeris. Bilmedim-dä, başlyk. Nädip bilmediň-dä, how? Özüňden uly bir zat diýende, hawa ýa bolýa diý. Düşündiňmi? O bilmedikden jogap bolmaz. Bolýa, başlyk. Seret, balajyga. Ýöne bar, aram, ejesiniň ýokdugyny bildiräýme. Eý, körpe, bolýan zatlara sen bir düşündiňmi? Men-ä çaşyň gözüne sereden ýaly boldum. Muňa sered-ä. Başyma bir topar apatlary indirip, arkaýyn ýüzüme seredip ýatyr-a. Allan, Allan. Eý, başlyk ýaňy gollaryn diýipdimi? Eý, golla başlyk, golla. Sen gollasaň, men-ä kaka bolmana taýyn. Begenje jaň edeýin. Alo, Begenç. Gitdiňmi-aý dos? E, gitmedik bolsaň, Kämile geläý-de, bile gideli. Aglatdymy? Ýok, aglamady. Turmady dämi? Ýok, ýok. Berekella, Taňryýalkasyn. Ahmet, seret men näme aldym. Ene, şuny çagalara geýdirýän. Hezillik indi, azara galyp ýörmeli däl. Şuny geýdirýäň welin, bütin il aýlanyp çykaý. Çaga diňe gury zadyň üstünde ýatandyr. Emma biz ulaltdyk welin sallançagyň ýanyndan aýrylmazdyk. Hamyr ýoguramyzda-da garşy barlap, wah şu öýüniň üstünde ýatan bolaýmasyn diýip, çaý içende-de arkaýyn oturyp çaý içibilmezdik garşy çaý. Indi dagy hezil-ä, muňa seret, şuny dakýaň, elle owaralara git, aýlan, gez, çagajygyň gury ýeriň üstünde ýatandyr. Hezillik oglum, hezillik. Sag bol oglum, sag bol. Bolýar, sag boluň. Sag bol. Taňryýalkasyn, wiý, oglum. Adamçylyk birden öýlenip, çagaly-çugaly bolaýsaň maňa aýdaýgynyň oglum. Özüm seretşerin. Kakasyna sereden çagajyklaryna-da sereder-ä. Bolýamy oglum? Toýy mensiz edäýmeginiň. Seň adyň kim? Meniň adym Mähriban. Seň adyň Mähriban, tüweleme. Meňem gyzymyň ady Mähriban. Jigiň ady näme? Osman. Osman, tüweleme. Onda süýjüm şular, tagamlymy? Hawa. Başlyk. Hany gyzym? Bagyşlaň, siz bärde näme işleýäňiz? Göreňok, işläp otyr. Jigiň ady näme, Mähriban? Osman. Osman tüweleme. Bu siziň etmeli işiňiz däl-ä. Goýsana gohuňy. Iş işdir-dä. Kim edende näme o? Işiňi gutardyňyz-aý. Ahmet! Ýok-da. Ýene-de ýok-da şol. Ýok şol, ýok, hiç ýerde ýok. Ähli bölüme aýlanyp çykdym. Tapylanok. Soňky döwürde hiç wagtynda işe gelenok. Ýok, men ýadadym-ow, başlyk, boldy edeliň, bes edeliň. Ýa-ha şoňa belli bir çäre görüň, ýa-da meni başga bölüme geçiriň. Ýadadym-how. Bolduňmy? Ýadadym. Köşeş. Köşeşer ýaly boldumy? Aý-how, ýok adamyň gyýbatyny etmäli-le, Öwezjan. Düşdüň ýanyňda bolsaň gürrüňini etseň. Ýaňy ýolda gelýärkäm Ahmede duşdum. Kime? Ahmede. Şu Ahmediň näme ejesi kakasy ýokmy? E, men düşünmedim. Ahmediň ejesi bilen kakasy barmy? Bar. Kakasy meň synpdaşym. Eý, kakasy seň synpdaşyň bolsa, bu näçe ogully kömek edenok-aý? Näme edenok? Kömek edenoklar diýýän. Başlyk düşünmedim men düşünikräk aýtsaňyzlaň. O nähili kömek edenok? Ýaňy gelýäkäm. Hawa. Ahmediň elinde gundakgulja çaga bar. Hany muň ejesi diýsem ejesi bilemok gitdi diýýä. Düşdüň? Ejesi kakasy Ahmediň oňa kömek edenokmykan diýýän. How agtyk diýen zat süýji zada. Hawa. Illere agtygym diýip Öli geçip barýa. Menä haýran oň ejesine kakasyna. Ahmediň elinde çaga bar-a? Hawa çaga bar. Näme boldy-ow? Nämä gülýäň-ow? Goýsana öwezi. Aý başlyk, aý alýaňyz-aý. Näme? Diňle, häzir men size hemme zady düşündireýin. Toýa gitsek, bir gün bize az bolmazmy? Iki güne rugsat berermi? E, şeýle barsak-a bermez, ýöne bir iş etsek bolýa. Hawa. Akja gelnejäni-ä tanaýaň. Hawa. Şol agtyjagyň arabasyny gapysynyň agzynda goýýar. Häzir iki bolup gidýäs. Arabajygy alýas. Men-ä arabajygy alyp, başlygyň ýanyna barýan. Sen bolsa şo taýda gal. Akja gelneje çyksa-da, güýme, bir zatlar et, bolýamy dost? Bolýa. Beh. Öwezjan diýýän inim. Haw. Şu meni aldasalar halamok. Başlyk, aldasalar kim halaýar? Menem halamok. Sen Ahmediň kakasyny tanaýan diýdiňmi? Hawa, synpdaşym. E şoň bilen duşup bolmazmyka? Bolar. Häzir men jaň edeýin. Alo. Gurban. Ho Ahmet. Sen näme üçin geldiň? Hä bir işsije geläýdim başlyk. Men saňa rugsat berdim-ä how. Çagaň bilen boldy. Gerek bolsaň çagyrardyk-da. Ýatyrmy? Hawa ýatyr. Naharladyňmy? Hawa öýde naharladym. Şo ýatyşymy? Aý Arabreýhan bol-a. Ýatak Öwez. Haw. Ha gel bärik. Haw bardym başlyk bardym. Oho Ahmet jan geldiňmi dagama. Oho ýeke däl ekeniň o ha? Häý tüweleme tüweleme. Ýaşy uzynja bolsun. Sag boluň sag boluň. Hawa hawa. Ýatyr ha? Hawa ýatyr. Öwez. Ýatsyn ýatsyn degme. Ahmede bar. Hawa. Şu çaga iýmitlerinden. Hawa. Näçe diýse ber. Tä ejesi gelýänçä indi näme çagajygy Ahmetjan naharlamaly. Gürrüň bolmaz başlyk näçe diýseň näçe diýseň näçe diýse islençigi berer şony. Gürrüňi bolmaz bu zatlaryň bary bary çagajygyňky bolar. Ýene berer sen. Olardanam alyşdyraýyn başlyk. Ýene-de hä getirip beräý şolaram. Olam ýetikmi ýetmese Özem bar-a. Hawa. Ahmetjanyň çagasy oýnaýmasyn. Tä öýüne çenli ugrat. Eý sag bol Düşdüňmi? Gerek bolsa çekinmede geliber. Özem mugt. Bolýamy? Sag bol başlyk. Bor. Borun ýörün. Hany baş. Sag bol başlyk. Eden ýagşylygyňyzy hiç haçan unutman. Ýaňky aýdan sözleriňizden soň men kän oýlandym. Ýalňyşypdyryn. Ýaşlyk edipdirin. Men gowusy gelnimiň yzyna gideýin. Alyp gaýdaýyn. Çagama eje, özüme-de ýoldaş gerek. Rugsat berseňiz başlyk. Bor rugsat. Bir hepde bolýamy? Ýok, iki günem ýeterlik. Iki gün? Hawa. Men saňa üç gün rugsat berýän. Git, gelniňi äkel. Aý, sag bol başlyk. Eşitdiňmi? Sag boluň. Çagajyk eje gerek, dogry aýtýaň. Öwez! Haw. Men seň ýeriňe wagtlaýynça täze işgär aldym. Arkaýyn gidip gelsin diýip. Sen şoň üçin arkaýyn git düşünç. Öwez diýýän how. Gulak asýan başlyk. Gel-le. Barýan, barýan. Şu täze işgärem alyp gelsene. Ine başlyk, ine biziň täze işgärimiz şu. Näme, käte şeýle-de bolaýýar.